Türkmenistanda gyş mewsimi dowam edýän mahalynda Marynyň edara kärhanalarynyň işgärlerine Hazar deňziniň kenaryndaky awada syýahatçylyk zolunda diňjalmak üçin ýollanma satyn almak teklip edilýär. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän habarçysynyň aýtmagyna görä, bu ýollanmalary satyn almagy hiç kimiň islebi bolmasa, onuň bahasy möçürdäki pul serişdesi büdjet işgärlerinden ýygnalýar. Geçen hepde edara başlyklary işgärleriň ýanyna aýlanyp gyş mewsimi üçin 5 günlük awada diňjalmaga gitjek barmy diýip soradylar. Eger bar bolsa, onda ertesi ýerden saat 8:00-da awada da bolmaly diýdiler. Bu barada bir gün öňünden iş güni gutarmazdan öň giýişlik saat 5-6 töwereginde aýtdylar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 13-nji ýanwarda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä, edara ýolbaşçylary ýollanmany satyn aljak işgärleriň öz atlaryny we familiýalaryny şeýle-de beýleki şahsy maglumatlaryny bir saatyň dowamında sanawa ýazdyrmalydygyny aýdypdyrlar. Ýöne edaralaryň aňlabasynda işgärler şeýle gysga wagtyň dowamında awada gitmäge taýýar däl. Şeýle-de muňa edaralaryň özleri hem taýýar däl diýip habarçy gürrüň berdi. Ol şondan soň edara başlyklarynyň satyn alynmadyk ýollanmalaryň puluny işgärlerden ýygnamaly edendigini ýöne bahasy tölenen ýollanmalardan kimiň peýdalanandygy barada hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny hem sözüniň üstüne goşdy. Bu ýygnalan pul serişdesiniň möçüri her edarada ütgeýär. Mysal üçin bir edarada ýollanmalaryň bahasyny çykarmak üçin işgärleriň her birinden 40 manatdan ýygnadylar. Edara başlyklary bu pul serişdesiniň edaranyň düýbüne, ýagny hassahanalaryň welaýatyň saglygy saklaýyş müdirligine, mektepleriň welaýatyň baş bilim müdirligine tawşyrýandygyny aýtdylar diýip, habarçy pulu tawşyrmadyk işgärlere işden çykarylmak howpunyň awanýandygyny hem belledi. Azatlyk radiosunda bu pul serişdesiniň Marynyň haýsy edara kärhanalarynda ýygnalýandygy barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Azatlyk radiosyna ýokarda aýdylanlar barada Mary welaýat häkimliginden şeýle-de saglygy saklaýyş we baş bilim müdirliklerinden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Ýöne Türkmenistanda büdjet işgärleriniň awada diňjalmak üçin ýollanma satyn almagy ýa-da onuň üçin pul tawşyrmaga mejbur bolýandygy barada Azatlyk radiosy mundan ozal hem habar beripdi. Şeýle maglumatlar soňky ýerde geçen ýylyň iýul aýynyň başynda Daşowuz welaýatynyň gelip gowşup, şonda Azatlygyň habarçysy ýollanmany satyn almak islemeýän büdjet işgärlerine işden çykaryljakdygy barada haýbat atylýandygyny hem gürrüň beripdi.